Salam hemeňe biziň podcastymynyň 3-nji tanyny şu gün iki tane ýaş telekeçi we kripto trading bilen meşgul olan oglanlar bilen gurrungadyr. Ýagny Imam we Azat 4 ýyldan bäri kripto trading bilen meşgul bolanlar we şondan çöreýän oglanlar. Olaryň öz Telegramda we Instagramda Tama Trader diýip özüniň bir gruppalary, ýa-ni proýektler bar. We şonuň üçin bu epizodymyz üçin gyzykly bolar diýip umyt edýäs we gelin başlaýyn. Trading ýagdaýa düşünüp ýöne asal men sizi näme tanýan? Telegramda, YouTube'da ýa-da Instagramda Tama Trader diýip bady. Belli bir ýagdaýda köp kişi gyzyklanýandyr-da, ýani gaýtsyňyz ýaly çörew ýa-ni diňiz ondan näme asal, näme hunar? Kripto trading näme? Так, bu soruga jogap bermek, kripto trading näme diýene jogap bermek üçin ilki bilen umumy wapşe trading näme diýeni öwrenelim. Trading demek söwda demek. Trader bolanda söwdager demek bolýar. Mesela Amerikada 19-njy asyrda, Ýaponiýada hem 18-nji asyrda çiğ mal önümlerinin futureslar bilen söwda edýän adamlar bolupdyr. Şol döwürlerden başlapdyr. Trading 20-nji asyrda fondowy rynyk üçin, fondowy rynyň iň mudepkin bilen ösen döwürleriniň biri boldy. Ve ýöne o döwürde brokerlaryň işleýän edaralary bolupdyr. Şol edaralara baryp söwda etmeli. Wall Street diýip hemmäňiz eşitdendirňiz. Wall Street bu bir New York'ta bir köçäniň ady. Şol köçede trading meşgul bolýan adamlaryň edaralary, zatlary jemlenipdir şo ýerde. Şondan hem traderlaryň paýtagty Wall Street hasap edilýär. Fondowy rynykda kompaniýalaryň aksiýalary, obligasiýalary ýa çiğ mal önümleri tam futureslar zatlar bilen söwda edilýär. Kripto trading bolanda indi bolsa 2009-njy ýylda kriptovalutanyň, ýagny ilkinji kriptovalutanyň Bitcoin'in çykmagy bilen kripto trading peýda bolup başlady. Ýagny kriptovalutalar bilen söwda etmek. Demek kriptovalutalar bilen söwda etmege kripto trading diýip bilýäs. Şeýle söwda bilen meşgul bolan adamlar bolsa, kripto trader diýilýär. Biziň edýän işimiz hem şol kripto trader, ýagny kriptovalutalar bilen söwda edýäs. Dogry menem asal ýa-ni kimde Elon Musk datdagy Twitter'da zatda köp bäde tweet etýärdir. Ýa-ni Dogecoin mady, Bitcoin mady, tam beýlekler ýadyma dogrydan. Belli bir ýagdaýda ýa-ni asal näme üçin ýa-ni sistema. Meselem, men ýagdaýymda trading näme diýip düşünsem, kripto trading näme işletim bilemok da, toýst diýjek ýanadym. Ýa-ni Bitcoin ýa Dogecoin beýlekler nämeler asal, näme garamaly? Belli bir valyutamy ýa nähile? Bitcoin bu ilkinji çıkan kriptovaluta. İlk bilen wapşe umumy kriptovalutanyň näme diýeni düşünelim. Köp adamlar kriptovalutany elektron pul diýip pikir edýärler. Meselem PayPal, WebMoney ýa elektron pul. Ýöne hakykatda bu diňe bir elektron pul däl. Ýöne bu kriptovaluta özünde ullakan, ören, wajyp tehnologiýany saklayan bir zat. Ýagny blockchain diýip bir tehnologiýa bar. Kriptovaluta bolsa şol blockchainin içinde hereket edýän pul birligi, ýagny valuta. Blockchainin nähili işleýändigini diňe söz bilen düşündirip bolany, çyzyp görkezip düşündirmeli bolýar hökman. Eger gyzyklanýan adamlar bolsa, ildeşlerimiziň türkmen dilinde taýarlan videolary köp, has giňişlerini öwrenip bolar. Men bolsa häzir ýöne sözler bilen düşündirjek bolaýyn. Gatowy. Meselem, adatça pul alýş edýän ulgamlar bar. Meselem, şol PayPal ýa-da bir banklar ýa-da WebMoney olar merkezleşdirilen, ýagny olaryň merkezi bar. Bu birdençe kynçylyklar döredýär. Meselem, bankdaky pullar oğurlanyp bilinir, ýa-da bank öz müşterilerini aldap biler. Ve şuna meňzeşler, ýa bankda ýangyn dörep biler, hemme pul ýanyp biler. Dogry. Şeýle kynçylyklar döreýär. Kriptovalutalar olsa merkezleşdirilmedik ulgam. Ýagny merkez ýok, belli bir adama ýa belli bir edara değişil däl kriptovalutalar. Şoň üçin rusçadan bizde desentralizowany ulgamlar. Desentralizowany sistema. Kriptovaluta
kriptovalyutany ulanýan adamlaryň hemmesine degişli. Merkezleşdirilmedik. Bir adama degişli däl hiç haçan. Indi blockchain nähili işleýär? Blockchain bu bir sany jurnal diýip göz öňüne getirsek, kitapça ya jurnal diýip göz öňüne getirsek, ol ýerde bloklar bar, birnäçe blok bar. Şol bloklara transaksiýalar ýazylýar. Transaksiýa bolanda, meselem, plan adama şunça bitcoin geçirdi diýip ýazýar. Meselem, aman merede şunça bitcoin geçirdi diýip ýazylýar. Ýöne o ýerde adamlaryň ady ýazylanokda gapçyk nomeri ýazylýar. Gapçygynyň özüniň belgisi bolýar, harplardan we sanlardan düzülen. Şu plan adrese plança bitcoin geçdi diýip ýazylýar. Bir blokda bir näçe şeýle ýazgylar bolýar. Inde bir blok taýýar bolandan soň, blok dolandan soň ýörite mesele çözülýär. Ýagny kriptografiskiy mesele çözülýär. Şol bloga kimin gol çekilmeligini, şu ähli ýazylan transaksiýalar dogry diýip gol çekmek üçin, şonu tassyklamak üçin bir adamyň gol gerek. Ol islendige adam şeýle gol çeken adam bolup biler. Olara minerler diýilýär. Olar öz kompýuterlaryny goşup ýörite kriptografiýaly kyn meseleleri çözýär olan kompýuterlary kim ilkinji çözse şol gol çekýär. Şu ýazylan zatlar, ýazylan transaksiýalar dogry diýip gol çekýär we kriptovalyutany meselem bitcoin meselem aldyk. Şol bitcoin ulanýan adamlaryň hemmesi hem şol blogu özüne ýazýar. Özüniň jurnalynda her kimde jurnal bolýar. Ýöne hemmelen şol bir hili. Her bir adam öz jurnalyna ýazýar şo tassyklanan transaksiýalary, bir blokdaky transaksiýalar. Her bir bloga bolsa, ondan öňkü blogyň bir bölegi ýazylýar. Näme üçin edilýär? Zinjir ýaly bloklar biriktirilip gidilýär. Ortadan bir blogu üýtketsek, meselem bir adam girýär, özündäki jurnalda üýtkedýär. Meselem maňa 100 sany bitcoin geldi diýip ýazýar öz salygysyna. Ol eýem pul oğurlanýaly bolýar, hakerçilik eden ýaly bolýar. Ýöne ol onuň ýazan zady işlemeýär sebäbi ol ýazylan blogu üýtketdi, ondan soňky bloga deň gelmeýär, zinjirler birikmeýär eýem. Onuň ýazan zady näme dogry bolýar? Sebäbi ol adam öz jurnalynda üýtkeden bilen dünýäde başga da milyonlarça adamlarda şol jurnal bar. Olar deňişdirýärler, deň gelen ok sen alda otyrsyň diýip onuň jurnalyny kabul etmeýär. Şeýdip işleýär blockchain we adamlary aldap bolmaýar. Aldap bolmaýar. Bir adam esasında ortasında merkezinde duran bir adam ýöretmeýär. Islendik adam blockchain'i ýöretip bilýär. Bu bitcoin. Bu ilkinji çıkan blockchain. Bu barada 2008-nji ýylyň noýabr aýynda internetde ýörite saytlarda bitcoin peer-to-peer system diýip mi statýa çykýar, ýani makala çykýar. Makalanyň aşağında Satoshi Nakamoto diýip ýazylan, Satoshi Nakamoto diýen adam çykardy diýip makala ýazyldy 2008-nji ýylyň noýabrynda. 2009-njy ýylyň ýanwarynda bolsa, şol makalanyň esasında makalada şeýle blockchain döredel diýip teklip etdi şol adam. 2009-njy ýylyň ýanwarynda bolsa, özüň ýazyp beýan eden tehnologiýasyny döretdi we bitcoin diýip at berdi. Ýöne ol adamyň kimligi belli däl. Mümkin her gün görüp gören adamymyzdyr. Mümkin bir adam däldir, bir topar adamdyr. Ýöne lakamdyr ol, hakykat däldir. Belli däl. Şu wagt içinde kimligi belli däl. 2011-nji ýylda bitcoin has awraýa eýe bolup ösüp başlandan soň ol adam gitdi. O adam şondan soň hiç zat ýazmady. Onu diňe internetde ýazan zatlaryny gördüler, hakykatda hiç kim gören ol adamy. Şeýle. Ondan soňra Bitcoin iň esasy, iň uly kriptovalyuta. Ondan başga altcoin'lar bar. Meselem Elon Musk Dogecoin diýip köp aýdýar, hemmeler Dogecoin tanaýandyrlar. Dogecoin näme zat? Bitcoin esasında bir topar alternativ coin'lar döretdi. Alternativ coin'lar, ýani alternatywny valyutalar döredildi. Olara gyskaça altcoin diýilýär. Dogecoin hem şeýle altcoin'laryň biri. Ýani alternativ coin. Dogecoin Avustraliýaly bir mektep okuwçysy döredýär aslında. Ýöne Elon Musk hem Google görýär şol monetany, şol coin'i näme üçindir. Twitter'da köp ýazýar Dogecoin barada. Esasy kriptovalyuta Bitcoin we ondan galan hemmesi altcoin, ýani alternativ coin.
Düşündüm ha inni mene azıcık bir oylanırdı doğrusu sebebi trading alan için tamam kripto trading bir hilek meni bank fara falyan temada yani asıl düşündürücünde godun yeten için palyan eken şeyde serisinden ni öğrenecekler ama o fan gruppan lider sonra öğrenirler mal doğru inni belli bir yağdayda yani sizden başından başla doğrudan her ürünlerin öğrenmek için yani ilk baştan başlap yani birden doğru öğren başlamalı. Inni başından başlayacaklar için ne etmeli, nereden başlamalı? Belli bir yağda şu vakti yağdayda. Başlayacaklar için ilk başta verilecek maslahatlar derrew nähilek diýsek bolýar. Belli bir müçberde, belli bir mukdarda pul bilen girip derrew gazanjyň izman algamaz däl. İlkinji sapaklaryň biri bolup durýar. Şol sebäbi sen häli hiç daha düşünmeseň, sen häli hiç daha bilmeseň, sen şol pullary ýitirmegiň ahmak. Tak many ansat dilde düşündirenmede meselem tamdyra un sepsep çörek çykmaýar. Doğru. Doğru değil mi? Çörek ýemek üçin sen uny hamir etmeli, hamire ýaýmaly, hamire bükmeli, tamdyra gyzdyrmaly. Ondan soň tamdyra çörek ýapmaly, ondan soňra saňa çörek gelýär. Doğru değil mi? Bir zat ýemek üçin öňünden der dökken, şol zat ýemek üçin, şo mewesini almak üçin öňünden der dökken. Öňünden bilýän şonu, bilmedik zatlaryň bilýänlerden sonra ýa. Şo nähilek etseň bolar, nähil ýagdaýda etseň bolar. Şo sebäpli hem derrew ýanky içmeýärlik ulusuma bilen hiç daha düşünmän, ýa hiç hilek tejribeň bolman derrew ulusuma bilen girmek gatykul ýalňyşlyk bolup durýar. Ilkinji başlajaklar üçin beriljek maslahat. Birinjilik bilen ýitirjek puluňyzy, ýitirjek sumaňyzy taýin bolan sumaňyzy şo suma bilen başlanyňyz bolýar. İkinjilik bilenem özüňize bir mentor bolýam, ýa muallim bolýam tutanyňyz gowy. Sebäbi islendik bir ýalňyşlyk ýerde, islendik bir ýalňyş eden ýerimizde şol muallim sizi dogry ýola biriktirmegi gatgowy tejribe bolup durýar. İkinjilik bilen, üçüncülük bilen hem aýdanymyzda näçe tradingde näçe köp okusaň, näçe köp tejribe çöpleseň hem şonça az. Gaty az. Meselem biz özümüz aýtýar 4 ýyl bäri, 5 ýyl bäri şu kategoriýanyň içinde işleýär, şu kategoriýanyň içinde izuçat edýär, görýär, nähilek zat, nerede nähilek bolsa. Bize bary bir ýeterlik däl informasiýalar sebäbi diýelik her ýyl ýa-da her 3 ýyldan tehnologiýalar täzelenip dur, informasiýalar täzelenip dur we bazalaryň işleýiş algoritmy üýtgäp dur. Şonuň üçin näçe okusam az, näçe bilsem az, näçe etsem az. Şo sebäpden hem köpräk okan, köpräk bilen, tejribe toplan, öz ýalňyşlyklaryňyzy ikilenjige, üçlenjige gaýtalamajak bolun. Esasy zat tradingde eger bir hobby hökmünde almajak bolup, öz iş hökmünde, öz kategoriýa hökmünde alyp şo tradingde gazanmak isleýän bolsaňyz, esasy zat size tejribe çöplemek. Näçe köp tejribe ýaly, näçe köp uly bolsa we şonço-da miwäni, öňüňizde geljek miwäni süýji edip ýemek size ansat bolur. Esasy adam hiç açan gyssanmaň, hiç açan puluň izinden algamaň, çaltyrap pul gazanjak bolmaň we uly mukdardaky pullara girmeň. Haçan tejribeňe ýeterlik taýin bolany, onu uly summada, uly mukdarda haçan da siz öz riskiňizi upravlat edip bileniňizi, riskiňizi dolandyryp bileniňizi onu girseňiz has hem dogry bolar. Dogry. Ýanky Warren Buffett'ň aýdýarlykmy? Günde 5 takyp okuýar, şoň üçin dünýäniň baý adamlarynyň biri dip belli bir ýerde dawa gowellakşdyň asyl ýanky sistemalaryň ýanky marketing işleýişdiginde ne dogry Warren Buffett'ň edýän investisiýalaryna asyl tradingda dogry. Sen ýagdaýynda kriptovalyuta bolan üçin asyl şolar ýagdaý, ýani şol ýagdaý işleýän bolmaly. Gataw sawol ne geleceğe garaş näkili? Yani kripto ýöneköy häzirki pullaryň ornatyp bilermi? Meselem 50 ýyl diýeri. Bu arada aýtsak, naprimер, bizim pikirimiz, meselem bizim pikirimiz azat bilen meniň pikirim, howa adaty pullaryň, material pullaryň ýerini alyp biljek zat bolup durýar kriptovalyutalar.
Sebäbi ýyl geçdik saý tehnologiýalar täzelenip dur diýip bellep geçişmeýärlik. Bize kartyň üstü bilen alış-çalış etmek hem internetiň üstü bilen özümize bir zatlary zakat etmek durmuşymyza girip barýar. Tak seyretsek häzir biz öýde oturan ýerimizde öýümizde göwgörünleri zakat edip bilýäs, öýümizde eşikleri zakat edip bilýäs. Dogry dälmi? Şunu alsak hökmany ýagdaýda biz elektron hökümü ýagdaýda geçirmeli bolýas bu. Transaksiýa etmeli bolýas bir-birimize. Ve şu aralykda we meniň pikirim şu aralykda bankyň özüniň etjek bankyň şu aralykda bankyň ýalňyşlygy bolup biler köplençi ýagdaýda. Ve biziň transaksiýamyz çalt wagtda däldi birazajyk bir eglenip biler. Kriptovalutaları alsak, kriptovalutalarda bir-birimize transaksiýa etsek, gaty gitse tam 30 sekund ýa-da 5 sekund, 10 sekund wagtymyz alýar. Bir-birimize transaksiýa bu dünýäniň o dünýä çetine, naprimер diýelim Amerikadan Türkmenistana ýa-da Ýaponiýadan Türkmenistana transaksiýa etjek bolsak, bize gaty gitse 10 sekund ýa-da 1 minut gerek bolýar. Adat ýagdaýda bize döwlet kartlarynyň üstü bilen bir-birimize geçirecek bolsak, Ýaponiýadan Türkmenistana diýelim, Amerikadan Türkmenistana diýelim, bize hökmany ýagdaýda ýa Western Union gerek bolar, ýa-da başga bir elektron kaşeloklardan ugratmaly bolar. Amyny biz blockchain'in üstü bilen geçirsek, ortamyzda hiç kim bolmaz, hiç kili bank bolmaz ýa başga da bize neme bolmaz. Toýst aralykda diňe blockchain aralykda diňe bir-birimize pul ugradyp we şo pulun hakykatdan hem biziň ugradan adamymyza baryp ýetenligi barada 10 sekundyň 1 minutiň arasynda görüp bileriz. Şu sebäpli hem adat bilen meniň pikirim şuda imna kriptovalutalar adaty pullaryň yerlerini alyp biljegi barasynda onanýar. Şol 10 ýyllykda bolsun, 50 ýyllykda bolsun, 100 ýyllykda bolsun ýöne şu asasadan adam durmuşuna girip gitjegine inanýar. O asal häzirem belli ýagdaýda naprimер men studentdandy Malazyada häzirki ýagdaýda inni menem köplenç elimde ýanky nagd pullanamak. Indi bäriň ýagdaýynda meselem telefonyny töläp bolýar ýa-ki ýöne telefon degirýän ýa-da kartyň üstünden dämi. Belli bir ýagdaýda men pikirimçe adamlaryň durmuşyny hem ýeňilräk etýär. Ýa-ni gaýçyňyz puly geçirmäniň wagtyny azaltýar. Adamlaryň ýa-ki wagt gymmat da diýjekler wagt pul dogry. Şonu näçe az sarp edip bilsen gerekmejek zatlar şonu gowum diýen. Şol sebäpden hem adamlar öwrençer. Şoň üçin hem ýa-ki siziň gaýçyňyz ýaly pikiriňiz meniň golleýan. Indi ýöne keldile ýa-ki crypto trading meselem bir başlan bolsa da belli bir adat haýsy izdelkanyň dogry haýsy izdelkanyň gowdugyny ýa belli bir izdelkadan gowy işläp bolýandygyny näçe bilýäňiz? Belli bir izdelkadan meselem bir kriptovalutany satyn aldyň, näçe haýsyny satyn almaly, näme üçin satyn almaly, onuň bir näçe düzgünler bar, satyn almazdan öň hökmany suratda deriňe etmeli. Deriňe iki görnüşi bar, tekniki deriňe bar we fundamental deriňe bar. Fundamental deriňe bolanda aljak bolýan kriptovalutanyň ýa coinyň ýa tokeniň ýa moneta diýilýär tapawdy ýok şonuň fundamental ýagdaýyny öwrenmeli. Ýagny kim döredipdir monetany, şol tokeni, şol monetany ýa tokeni kim döredipdir, näme maksat bilen döredipdir. Moneta döredilende ýöne ere prosto bar всё diýip goýulmaýar, döredilmeýär. Onuň arkasynda bir tehnologiýa bolmaly hökman. Belli bir monetanyň hem edýän işi bolýar. Meselem Brave diýip browser bar. Ol browser şol browseryň özüniň kriptovalutası bar. BAT diýip kriptovalutası bar bol. Indi biz şol tokena, şol kriptovalutasyna, BAT diýip kriptovalutasyna ýöneki bir kriptovaluta diýip bilemiz. Ýok sebäbi onuň esasynda uly tehnologiýa otyr. Täze browser çykardylar. Onuň komandasy bar, özüniň topary bar, üstünde işleýän ýöneki söz bilen aýtsak, proýekt ýöneki proýektler. Prosto bar всё diýip goýulan, barmy bar, boldumy boldy diýip goýulan proýektler.
fundamental analizde şol zatlarına öňüs bermeli. Näçe sany token bar meselem altynyň bahasyny hem üçin gymmat. Sebäbi altyn hemmelere gerek. Ýöne altyn бесконечный däl, ýani tükeniksiz däl. Altynyň sany ограниченный, çäkli. Şoň üçin hemmelere ýetmeli üçin hemmelere gerek. Ýöne sany çäkli. Şoň üçin bahasy gymmat. Kriptovalyutalar hem edil şeýle zat eger çıkarılan tokenin bahasy, çıkarılan monetanyň sany bahasy däl sany has köp bolsa, meselem dünýäde 7 milyard adam bolsa, o tokenin sany meselem 700 milyard zat bolsa, ol uje hemmelere ýetýär. Şoň üçin bahasy arzan bolýar, hiç kime gerek däl. Bitcoin alsak, Bitcoin bar 21 milyon. 7 milyard adam bolsa dünýäde, Bitcoin'in maksimum sany 21 milyon sany bolup bilýär. Ol uje ýetmezçilik edýär. Şol ýagdaýda näser etmeli? Bu zada gysgaça tokenomika diýilýär, ýani token ekonomika. To есть tokenin sany, näçe sany bolýar, häzir näçesi bar we şuna meňzeş zatlaryny seretmeli. Bu fundamental analiz bolýar. İkinci analiz bolsa teknik analiz. Teknik analiz bolanda grafiğe seredip belli bir aksiýon grafiğine seredip analiz edip çaklap bolýar. Yüz götürüm takykyk bilen aýdyp biljek adam ýok. Ýöne ulu götürüm takykyk bilen çaklap bolýar. Gün aýdyp bolany çaklap bolýar. Bahanyň nirä gitjegini. Onuň üçin ýörite özüniň kitaplary bar, ýörite öwrenmeli zatlary bar. Şolary öwrenip bilip anyklap bolýar. Nirä gitjegini, haýsy сделкадан haýsy monetany alsak, näçe wagt saklasak, näçe gazanjagymyzy takmyna çaklap bolýar. Düşünükli. Indi asıl söylesem çalışındım etýän. Indi belli bir ýagdaýda ýa kaçyňy ýarak her hilýän Bitcoin ýa Dogecoin meselem Australiýada birinden bir ýasam bolsa meselem häzirki ýagdaýda men oturýandan bir Bitcoin ýasap şony markada çykaryp bilýärmi ýa onuň üçin belli bir geçmeli etaplar barmy ýa-ki şo barada informasiýa barmy? Meselem token ilki bilen token bilen kriptovalyutanyň ýani coin'in tapagyny bileli. Kriptovalyuta öğretmek üçin ýörite blockchain öğretmeli. Özüň kriptovalyutanyň özüniň hususy blockchain bolmaly. Ýani blockchain, Bitcoin'in blockchain'i ýöneki sözler bilen aýdyp bersem ýaly blockchain öğretmeli. Onuň üçin ýa özüň programist bolmaly, ýa programist tapmaly. Şonu ýazyp biljek, programmasyny ýazyp biljek adam tapmaly. Ýöne ondan başga da token öğretip bolýar. Tokenin özünde blockchain'i bolmaýar. Token başga blockchain'laryň esasynda işleýär. Mesela şeýle tokenlary öğretip bolýar. Ýöne hiç hili tokensiz hiç hili blockchain'siz token öğretmek kıyın däl. Ýörite saytlar bar girýän, meselem näçe sany maksimum token bolmaly, tokenine ad goýan, zat edýän, onu öğretmek kıyın däl. Onu öğretip bolýar. Meselem Ethereum diýip kriptovalyuta bar, ýani altcoin, şonuň esasynda token öğretseň, Ethereum'un transaksiyasy üçin, smart kontraktyň işlemek üçin komissiýa töleýän, $200 ödýän häzir. O üýtkäpdir, anyk ýadymda. Düýün $200, büýüne hem üýtken bolmagy mümkin. Şonu töleýän, sen özüňde token bolýar. Ýöne o tokenin ýani gaýdyşmaýaly arkasynda bir tehnologiýa bolmaly. Ýöne ýere men öz adyma token öğretdim diýsen, ol hiç kime gerek däl. Onuň bahasy düşüp ýitip ýok bolýar. Onuň üçin bir tehnologiýa öğretmeli, özüň toparyň bolmaly, birjalara çykarmaly, zat etmeli, östürmeli. Meselem biznes edende nähili östürýän bolsaň, meselem restoran açdyň diýeler, restoran nähili östürýän bolsaň, prosto açyp goýsaň, özü işläp durmaýar, onu östürmeli, zat etmeli. Edil tokenem şeýle. Dogry. Hawa men sebäbi özüm pikir etip gördüm-de, ýani Elon Musk da Twitter'da goýýar-da, ýani reklam etýär. So ýani belli bir ýani Bitcoin ýa tokenin näçe populярности, to есть näçe köp adam tanasa, şonça da belli bir ýerde gymmatdaýarmy ýa bilemem. Men şeýle pikir etdim asylda. Siz uje ýani imamyň aýtýar 4 ýyldan bäri kripto tradingde. Şol 4 ýylyň içinde tema traderi haçan açaňla dol bilemem. 1 ýyl ötýän. Gün 1 ýyl boldy. Dogrymy? Hawa. Tema trader
Bir ýyl. Ne meniň soragym asal şol ýanky bir ýylyň içinde näçe okuwçy okudam bolsaňyzam ýanky şo okuwçylaryň edýän 3 tane iň köp ýangyşlar haýsylar we şolar näçe düzeltmeli? Şu taýyny men aýtyp geçeýin. Mhm. Esasy okuwçylaryň arasynda gaýtalaýan ýok ýalňyçlyk sebäbi okuwçylar gelen wagty öňünden aýtýardy. Ýörite çatymyz bar. Okuwçylar hemmesi ýygnanýar şo taýda we şo taýda hemme zatlar gurrun edilip gidilýär. Her bir zat şo taýda öwredilip gidilýär. Okuwçynyň bilmeýän zady bolsa şo taýda aýdylyp gidilýär. We ýanky aýdylşýarlar Elon Musk Twitter'inde Dogecoin aýetçene uçur diýip goýupdyr. Bah. Diýeli şeýlelikde şey diýip aýdypdyr, dogry dälmi? Maňa adaty ýagdaýda hype diýilýär. Hype diýilýär maňa, ýöne bir hype diýilýär. Ol Elon Musk şeýle ýazypdyr, şeýle edipdir diýip satyn almak gerekdir. Sebäbi bu ýöne bir hype. Hype'ın aňarsy gaty erwet bolýar. Hype'ın aňarsy adamlary gaty erwet, uly mukdardaky pullary ýitirip bilýärler. Şolar ýalyk ýagdaýlarda hype'ın izinden ılgamaly däl. Bizim okuwçylar, naprimер, şonu aýtýarlar, chatda ýazýarlar şonu. Elon Musk şeýle tweet ýazyp, şonu duýdurup geçýän. Ýazan bolsa ýazypdyr, Elon Musk ýazypdyr onu. Bärde gazanjak Elon Musk'tyr we milyonlarça mukdarda investisiýa etýän adamlar gazanjakdyr. Biz ýalyk tam kiçik mukdardaky pul salýan adamlar o taýda işler gazanyp bilmeýär. Sebäbi näme? Adaty ýagdaýda prosta bazarda aňsat dilde düşündirilmezde hamyak diýip adlandyrylýar. Ýanky hype'lara inanýarlar. Elon Musk plan Twitter ýazypdyr diýip şo taýa gitýärler. Şo näme satyn almaly aýtýarlar ýazylan coin barada. We şoň hasabynda bazarda esasan satyn alyjylar we satyjylar bar. Ve şolar ýalyk ýagdaýda Elon Musk Twitter goýupdyr diýse, halk adam gidip şonu satyn almaly gitdi. Şo sebäpden hem näçe köp satyn alınsa coin'in bahasy ösýär. Ýöne eger ýokarda hiç kilik satyn alyjy ýok bolsa we sen özüň satyn alan coin'yňy öz girdeýiň bilen satyp bilmeseň, sen hasam aşagdan satmaly bolýar. Sebäbi ýokarda eýýär diýeli Dogecoin'de satyn aljak adam ýok şo sebäpden baha uja ýokary gidip bilen, baha ösüp bilenak ýokarlygyna. Şolar ýalyk ýagdaýlarda ýanky ýalyk aýçym ýaly sabr edip bilmeýän, çalt puluň izinden ylgaýan, çalt gazanjak bolup gyssanýan adamlar şolar ýalyk ýagdaýda özüniň pozisiýalaryny ubytka bilen ýanky çykdyjy bilen ýapýarlar. Bärde gazanýarlar bolsa, diýeli Twitter goýan adam gazanýar we şo Twitter goýmagy planlaşdyran adamlar gazanýar. Bärde aňsa tak düşündirsem, giňişle düşündirsem, şo tweet goýulmalyndan öň hasam uly mukdarda pul ýatyrjak adamlar, hasam uly mukdarda satyn alýan adamlar, Elon Musk ýalyk, olara käbä kit diýip adlandyrylýar. Uly oýunçylar, ýanky girýärler, satyn alýarlar we soňra tweet ýazýarlar. Dogecoin aýetçene uçur. We şo sebäpli hem halk muny satyn almagy gitdi, milyonlarça, milliardlarça satyn alınýar. Şoň hasabyna baha ösýär we ýokarda ýanky Elon Musk ýaly adamlar, beýleki uly mukdarda satyn alan adamlar satýarlar we özleri girdeýje girýärler. Ýanky aýçym ýaly kiçik mukdarda girýän adamlar bolsa, çykdyjy bilen satýarlar. Şo sebäpden hem birinji edilýän ýalňyçlyk täze başlanlara şol hype'lara inanmak. Meselem, diňe bir Elon Musk'ın Twitter'ı däl, başga Twitter'lara hem goýup bilýänler bar. Diýeli ýa-da Bitcoin barada aňsat aýtsak, häzir nirä seresek telewizionyada hem Bitcoin, jurnallaryň ýüzünde hem Bitcoin, internetde nirä girsen hem Bitcoin. Ine bolan bir adat ýa-da bula bir hype'ın biri bolup durýar. Hype'ın izinden ylgamak gerek däl. Eger gazanasyňyz gelýän bolsa, eger hakykatdan şu taýda çörek ýesiňiz gelýän bolsa, iň gowsy şu taýa gelip, şu tradingin nähilek işleýişi barada öwrenmeňiz has gowy bolar. Ikinjilik bilen pulun izinden ylgamak gerek däl. Ýani haýçym ýalyk pulun izinden ylgamak gerek däl. Näçe pulun izinden ylgadyksaňyz saýyn, şonça da puluňy ýitirersiňiz. Warren Buffett'ın aýçy ýalyk
men diýe ýylda diýe 20% öz depozitime girdeji görýän. Bu fonda var ynakda. Fonda var ynakda 20% girdeji görmek bu ol gaty ol mukdardaky prosent bolup durýar. Kriptovalyutny nimede kriptovalyutny bazarda aýtsak, kriptovalyuta bazary häli ýaş bazar bolanlygy sebäpli bu gaty volatilni bazar we bahalar gaty uly mukdarda galyp bilýär. Ol fonda var ynak bilen 20%'dy diýeli kripto rynakda, kripto bazarynda fonda var ynak 20%'dy kripto bazaryna 100% dip alaýar. Eger muny diýeli biz $1000 bilen $1000 mukdarda häzir girdik kripto bazaryna. Ve ýylda biz 5 ýylyň içinde biz şol öz $1000 depozitimizde 5 ýylyň içinde her ýyl 200% goşup bilsek depozitimizde bu uja 5 ýylyň içinde $200,000 barabar bolýar. Toýst men bärde diýjek bolýan zadym gazanmana puluň ýzyna ylgamak gerek däl. Bärde kellen bilen hereketlenmeli. Ýa-ni hype'lan ýzyna ylgamaly däl we üçünjülük bilen azarta girmeliler. Belli bir diýeli belli bir mukdardaky kriptovalyuta liboy bir ýa-ni altcoin bolsun ýa-da bitcoin bolsun. Haskem 1000%, 2000% galaýan ýagdaýynda sana gerekler şonuň ýzynyň ylgamak. Sen öz belli bir mukdardaky şu taýdan prosentini almaly. Sen özüňe goýan maksadyny almaly. Ýa-ni gaýçymy diýalak 5 ýylyň içinde her ýyl 200%'den öz nemämize, öz depozitimizde goşup gitsek ýa-da goşup gitsek has gowy bolar. Sebäbi bizim maksadymyz bar, biz şu maksadymyza ýetmeli. Şu maksadymyz bolmaly däl. Düşünükli şo ýa-da ýa-da men pikirimçe diýenki tradingde de gabat gelýän bolmaly. Pulunyňdan ylgap, ýa-ni belli bir wagtda ilkinji goýan ýa-ni maksadyňda ilkinji belli bir orça näme tella dordam. Şol ilkinji belli bir meselem 5 ýylyň içinde $1000 alsa, soňky ýylyňdan bolmaly ýa-da bilemok belli bir ýa-da kripto ýa-ni tradingde aýtsyň galyp, onu ulraqdyr. Asıl ola şol ýa-ni tema trader project'ine bar. Häzir kağıda asıl näle işleýär? Ýa-ni gaýçyňy diýaly gruppa çagyrýaňyz, belli bir ýa-da okuwçylar bilen bile kripto trade etýäňiz ýa belli bir ýa-da olara meselem bir trade almaly ýa almaly däl, ýa nähilek maslahat berýäňiz. Asıl näle işleýär? Gysgaça. Asly Türkmen Trader proýektiniň açylandygynyň sebäbi näme sebäpden açyldy? Türkmen Trader proýekti gazanmak üçin açylmady. Türkmen Trader proýekti öwredilmek üçin açyldy. Şol kripto sowdasyny öwredilmek üçin açyldy. Nähilek we nähil ýagdaýlarda sowda etip bolýar. Şol atları öwretmek üçin açyldy we blockchain tehnologiýasyny giňişleýin öwrenmek üçin açyldy. Asly ýa-ni okuwçylarymyz bilen biz bilelikde sowda etjäs, özümiz. Bilelikde. Bizim özümiň satylanan zadymyzy okuwçylarymyza hem satyn almagy maslahat berýär. We özümiz satan wagtymyz okuwçylarymyza hem satmagy maslahat berýär. Biz näme sebäpden satyn alan zadymyz hem bilelikde okuwçylar bilen bile satyn alyp şonu bilelikde satýar. Näme sebäpden? Ýa-ni gaýçymyalak asly Türkmen Trader proýekti öwredilmek üçin açyldy we tölegli. Öwrenmek üçin tölegli. Bize töleýän adamlar şol öz tölen pullaryny, şol öz tölen meçberindäki pullaryny şol bizi bilen birlikde sowda edip şo tölen pulunyň üstüne yapmak we şoňa girdeji bilen girmek üçin kömek bolsun diýip şonu etýär. Ýöne asly maksadymyz öwretmek. Şonu giňişleýin düşündirmek. We Allah jana şükür her bir okuwçymyz häzir kripto trading näme zat, blockchain näme zat we nähilek işleýär bilýärler. Menem ýa-ni Telegramda gruppaňyzda bar. Asıl şeýle tema trader gruppada men okuyan ýa-ni okuwçylaryň kommentarlaryna atdy. Her kim öz işlerini bilýän algalar ýa-ni belli bir ýagdaýda bir de alypdyrlar, ýaňyşdylar, şo ýerde de kömek edipdiňiz. Asıl proýektiň öz gatty gowy ýa-ni 670 sany dadyň bar, follower bar etken, ýalňyş bilmesem şo häzir ýagdaýda. Indi gatty gowy. Indi bir belli bir jemlemek üçin bir forum bar. Asal imamy tanaýşma, kitap
kitap okuman goýan adamdan biri bolmaly. Şoň üçin hem ýaşlar üçin üstan hukman okumaly kitaplar haýtylar. Mesela adam aýdyplar, imam aýdyplar tapaw diýär. Okumak üçün kitaplar eger isleseňiz bize Telegram, esasy biz Telegram sosial mediýasynda oturýas. Sosial ulgamynda oturýas. Esasy şo taýda işleýär. Eger okumana kitaplar gerek bolsa, aňsat dilde düşündirilen kitaplar bar. Şo kitaplary berip biler. Ýöne eger özüňiz öz başda okujak diýseňiz, esasy öwrenmeli zat bazaryň psihologiýasy. Tradingde 90% psihologiya, 10% sowda bolup durýar. Senin psihologiýaň yerinde bolmasa, sen belli bir mukdardaky puly ýitirmäne taýin bolmasaň, belli bir mukdardaky pul gazanmana taýin bolmasaň, sen aňaram bolmarsyň, bäram bolmarsyň we ortada galyp gidersiň. Şo sebäpde öz psihologiýaňy ösdürmek iň bir wajyp zatlaryň biri bolup durýar tradingde. Doğru. Ve psihologiya kitaplarının iň gowy we iň köp mukdarda satylan kitaplarının biri. Ýöne gatykyn dilde düşündirilen, bir gede okusaňyz düşünmersiňiz. Giň işleýin okusaňyz, giň işleýin pikirlenip okusaňyz gaty gowy kitaplaryň biri. Воспоминания биржевого спекулянта diýen kitap bar. Psihologiya barada bazaryň hemme psihologiýadan şo kitapda berilen. Ýöne gyn kitap, düşünmek aňsat däl. Ýöne şo kitaba maslahat berip biljek, eger kitap okumany gowy adamlar bolsa we öz wagtyny kitap bilen geçirýän adamlar bolsa, ýa-ni şol Воспоминания биржевого спекулянта diýen kitap has gowy kitaplaryň biri bolup durýar. Birinji ýerde, meniň üçin birinji ýerde bolup durýar şu kitaplar. Başka kitaplarda diýsek, fundamental analiz barada kitaplar bar, tehnik analiz barada kitaplar bar. O kitapları herkilek ýagdaýda, ýa-ni Investor diýen kitap bar, fundamental analize değişli kitaplaryň biri. Tehnik analiz barada kitap diýsek, biziň öz internetten alınan informasiýalar, aňsat dilde düşündirilen informasiýalary ýygnap, bir kitap ýasan kitabymyz bar. Doğru. Nemen kitabyň adyna tehnik analiz bilen açynaýşyk diýip ad goýduk. Türkmen diline terjime etmek biraz kyn boldy. Şo sebäpli hem diňe rus diline goýduk. Ýöne internetten aňsat dilde düşündirilen ýerlerini bir ýere jemläp bir kitap ýygnadyp ve gerek bolsa bize ýazyp bilersiňiz, biz size bereriz. Tuvalet bilema kitap, beşinci kitapın var bilema. Gaty gaty projekt kitap ýazylman bolsa düşündirilen bolsa on ýaram bolsa gaty. Asly ýöne blockchain barada hem türkmen dilinde ýazylan kitabymyz bar. Häli bugün içinde ýazyp otyrýarys. Onun häli soňuna çyle ýazyp bolmadyk ýöne diýeli 50% taýin diýen ýalyk. Ýöne kasan blockchain bilen gyzyklanýanlar bolsa, o kitabyny berip bilersiz. Ýöne häli soňuna çyle ýazylmady kitap. Ýöne türkmen dilinde ýazylan kitap. Birinji kitap türkmen dilinde. Blockchain barada. Özümiz ýazyp otyrýarys. Atoy, azat senin hukman okumaly diýen kitaplar barmy? Menem elbetde ýanky imamyň aýdan Воспоминания биржевого спекулянта diýen kitabyny maslahat berýän hemmeňize. Imam aýdyp berdi psihologiýa baradagyny. Men olsa näme üçin şo kitaby maslahat berýändigini düşündireýin. Kitap Edwin Lefebvre diýip adam tarapyndan ýazylýar. Autor Edwin Lefebvre. Приключения стилinde yazılan zat, yani baştan geçirme, bir adamın baştan geçiren zatlarını aydıp berýär kitapda. Ol bolsa Jesse Livermore diýip traderın, spekulantyň baştan geçiren zatlary, spekulant bolanda sözü günden gün terjime etsek aldawçy demek bolýar. Hakykatda traderlara tiz satnalan zadyny şol günüň dowamında ya ertesi gün tiz satýan adamlara, tiz alıp tiz satýan adamlara, satýan traderlara spekulant diýiler esasen. Jesse Livermore 1800-nji ýylyň soňragynda dogulýar, 1900-nji ýylyň ortalarynda aradan çykýar, ýadymda ýok, ýyly anyk. Näme üçin maslahat berýäs? 1800-nji ýylyň soňlary we 1900-nji ýylyň başlary fonda rynyň iň dörap başlan, iň ýokary detkinek başlan, iň başy entek, iň başy
Inte köp adam bilen o zatlar barada, şol döwürlerdäki psihologiya barada yazılýar. Ol adam öz 15 ýaşynda kakasy fermer bolýar. Ejesine aýdýar, men kakam ýaly fermer boljak däl diýär. Men kellem bilen işlejek diýär. Men fizik işlejek däl. Men kellem bilen işlejek diýip öýünden gidýär. Öýünden gidýär we 15 ýaşynda trading edip özü ilkinji $1000 işleýär. Ol döwrüň $1000 häzirki döwre geçirsek $20,000 bolýar 15 ýaşynda. Häzirki pul bilen hasaplasak $20,000 işleýär. Öz ýaşaýyşynda, öz жизнинде bir näçe gezek, bir näçe million gazanýar, bir näçe gezek, bir näçe million ýitirýär. Ve şol kitapda "Воспоминания биржевого спекулянта" kitapda ol öz baştan geçirenlerini aýdyp berýär. Rыночный psихологияny öwrenmek üçin gatlygy. Indi näme üçin ol fondowy rynok barada bolsa, kriptovalyuta sowdasynda nähili peýdasy bar onuň diýip biljekler bolar. Sebäbi ol adam fondowy rynok indi dörä başlanyp alty ýaşap geçip, şol döwürde hiç saatdan, hiç keli noldan başlap bir näçe gezek, bir näçe million adam, $1 million gazanan adam. Kriptovalyuta hem indi dörä başlady. Şol 1800-nji ýylyň soňundaky fondowy rynokda bolup geçen wakalar edil häzir kriptovalyutada gaýtalanyp otyr. Sebäbi şol döwür fondowy rynok entäk ýaş rynokda, ýaş bazarda, häzir bolsa kriptovalyuta bazary. Şol zatlar gaýtalanyp dur. Şol kitapda ýöne takyk zat ýok. Takyk zat diýende takyk strategiýa, takyk şu monetany almaly, şu token almaly diýip zat ýok. Ol ýerde okamaly, pikirlenmeli, özüň netije çykarmaly. Bu birinji maslahatym. Ikinji maslahatym rus ýazyjysy var. Aleksey Markov diýip, ol ekonomikadan doktor nauk, özü ilmi derejesi var ekonomikadan. Onun başkada biz ekonomikadan muallimler nähili tanaýas. Uniwersitetde muallim bolup işleýän özü. Teoriýada köp zat bilýär, köp muallimler uniwersitetlarda. Ýöne praktikada bilen oklar. Aýdýan zatlaryny özleri edik görünýär. Aleksey Markov onuň ýaly, ol özü milyoner. Onuň özü Ayçak bolan zadım kitabındaky yazan zatlar olam öz baştan geçirenlerini yazýar we ýönekey dilde düşündürýär. Ýönekey dilde şoňky dilde ýönekey dilde ýazylan kitap men görmedim entek. Onuň bir topar kitaplar bar. Huliganska ekonomika diýip bar. Ol kriptovalyuta barada däl, ol ekonomika barada. Gyzyklanýan adam bolsa okap biler, gaty gyzykly. Ve kriptovalyumatika diýip kitap bar. Ol ýem kriptovalyuta barada şol adamyň ýazan kitaby. Ondan başkada jlabologiya diýip kitaby bar. Ol jlabologiya kitabynda özüniň döreden biznesleri, haýsynda bankrot boldy, haýsynda gazandy, hemme zat gurrun berýär, gaty bol kitap. Hökman eger gyzyklanýan adam bolsa hökman okan. Hawa atawy hawalın köp ýanky kitaplar men hiç naqa görmedim etken ýöne aýçyň dinlesem bir hili gyzyk ýer bar. Belki kripto tradingine gyzykkansam ýa-bolsa ýanky ekonomika bilen men ekonomika da kitap okudum mu edil ýanky awtorlaryň ady gawat gelmedi. Dogry hawalyn köp inni ýanky belli bir soralar bolanlar ýa-gyzyklanlary ýanky Telegramda Tama Trader dämi ady? Telegramda tapmak üçin Türkmen Trader diýip gözleseler tapyp bilerler Telegramda. Ya da Instagramda tm2probel trader bolsa biz çykartdy Instagram. Ýöne Instagramda kän bir oturmaýas. Ýöne hepde de Instagramdan hem habar alyp ýazan adamlara jogap berip oturýar. Esasy oturýan ýerimiz Telegram. Hatawy soralar barlar, gyzyklanlar maňadarlar. Şo ýerde Telegramda onam belli kaçan ýanky podkastyň aşanyny indi hawalyn köp çakyny kabul etken üçin gaty gyzykly. Men üçin hem täzat, dinlejiler üçin hem täzat bolar. Eşiňizde üstünlük aglar. Hawalyn köp gelen üçin. Size sag bolun çağıranyňyz üçin, hormat bildireniňiz üçin we dinlejilere de köp sag bolsun aýtýan. İslendik soraňyz bolsa, islendik bir bilesiňiz gelýän zat bolsa arkaýyn
bize yazıp sorap bilirsiniz. Atoy. Tamam köp. Mam adat. Hormat edip çağıranınız için benim sağ olsun aydan. Dinleyicilere de size de sizin işiniz uğurlu olsun. Eğer dinleyicilerim gızıklanan zade diyen olsalar imam aydışı alyan ki arkayın yazıp bilirler. Hem sorunuza cevap veririz, düşündürürüz. Atoy. Aydan görüşün. Tamam köp.